Dur indi. Karoç seret o 250 bäni alypdyrsa, 250 alypdyrsa olarla. Şa Şagen 70 07 Ýalňyz gül perçatkalyň. Men diňle. Birinji jeza. O üstüne minesen. Ikinji jeza saçyňy şun ýalak saçyňy kesesen. Üçünji jeza. Kelläden ýumurtga döwýär görjeýdim. Anne kim? Anne kim aý? Nuri. Anne kim? Men nirden bileyim? Neme Anne. dursan sen? Jezany çeksene o saňa garaşyp oturypman. A ne bir zat da otup sana. Ýyrtylmasaň emeňe hoşma. Çekjek otup. Maňa ýyrtylmazsaň. Ýyrtylmasaň. Haýsyny çekesen? Hazır. Bir minut. Akşamki bilen raşot oldu. Bir başkaldan başla. Ya düýn sen gelmediň doňup gitdiň ha. Erkek tek akşamki cezaňy çek. Böyle näme ceza ber sen maňa. Bir bir boldy. Başlap Näme gaýtaldy. ceza näme ceza beresen düýnki? Bir bir boldy başla. Seniň aýdan üç jezaň hem bolmady. Öyle men sen seni kösüşime bak sen şu durşuňa duşa giresen ha. Şu durşuňa üstüňe ýaga duşa alasan sen. Kelläňden ýag uýdurym ben ben sana. Oka dady, ne men okaýyn? E okdan açyp bilmen. Men seň üstüňden ýag uýduryp ben Nuri. Sen tek gyzy men köp görüpmen. Maňa gara eý. Nuri. Sen men bilen oýun. Eliňi, eliňi mahaýt etmeseň-ä, Yslam gül. Gül. Yslam. Eý, al. Şuňa bir at tapyňlarkan gözüni seveyim gyzyň adyny tapyňlarkana. Nuri! Men seni utumman. Sen pes gelesen. Ysmanak gül. Ysmanak gül näme prkolmy şo? Ysmanak gül seniň adyň Ysmanak gül. Waý çok komik. Waý. Çok komik. Nuriyem çok komik. Nuri komik. Nurişka. Ysmanak gül. Ha, men sana ysmanak. Häzir utulsaň sen maňlaýyňa men Nury diýip ýazdyraman birinji şert. Hudaý janym biri gelmezmikä? Bolýa seret daşary ýurt artistleriniň adyny sanajak. Senem meň yzymdan gaýtalaýaň. Mysal üçin. Şony gaýtalap bilseň, mysal üçin diýeli, mysal üçin seret men Angelina diýýän-ä, sen Jolly diýýäň. Düşündirip bildimmi? Adyny bil bilmesem? Azat diýen sen dönmez diýen tipa. Azat dönmez ady bilýänsiň-ä? Ýok, bildim danyň soň bilmesem men seniň aýdanlaryň. Aý bile sen nä bilip bilmez ýa. Mysal Arkadaşlar tıklaýyn tıklaýyn gözüni söýüm şunuň eline bermeseňiz zere şunuň eline bermeň. 4 gül çek seret mysal üçin Nuri. Bred. Bred. Tört gülçi boýka teşekkür ederim. Bred. Ey meňe kara haly ut ut haly 3 minut bar otursaň ä bir. Ýo men prosto şu wagt şeýle oýnajak bolýan bir nä kyn zatmyş ol-ow. Arkadaşlar bir gül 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 gözün seveyim. Şu manyağın eline bermeňler meni. Gözüňizler seveyim şu manyağın eline bermeňler. Hay sizlerden arkadaşlar 3 katı. 3 katı bas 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 Nuri. bas. Ha. Bred. Bret. Yzyny aýtsana Bred diýen we Pitt-da Bred. Bred Pitt. Familiýasyny aýtdyk-a. A nireden bilin? Brad Pitt'i bileňokmy? A ýok, bas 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 arkadaşlar 3 kat. Angelina. Angelina Jolie. Arkadaşlar 3 kat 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 bas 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 bas. Şu şu dilli donlu ikisi mesela. Şu derece daha da düşünmeýäňizi görmedim. Şu dereje. Böyle türkmen Laçyn Mamedowa. Azat. Dönmezow. Mia. Ony bilinme. Mia. Bas bas 3 katı. Mia. 3x çäz 3x. Sen kurtar. Mia Khalifa diýmeli. Okey chat. Ekran like. Gelecek gelecek yine bir minut kaldı. Kime kime sen Ceydan? Çe, nira barýaň? Yslam sen birinji ut danyň soň jezany çek desene. Ut birinji ut. Yo sen nira gidesen? Sen güçlü aýtdyň ya sen meniň deňim emes dediň ya. Sen jezany çek ondan soň nira sen gidiber men sana ceza berim ben sen. Sen böyle mähriye barýa diýäýiň. Ceza çekemem ben cezadan kaçadır onu adam mez. Sen wara sen. Bilet kaybettik. Bir Boýnuň adam boýnuň çıkmadı. däkini musurazyňa sen hazir. Boýnuň däkini. Bravo. Bravo. Ne gymmat zatmy? Bravo. Gymmat emesmi? Bravo adam, bravo adam. 15 TL aldım. Ýo, arzan bolup otur. Bolýa, näme etdireýliň-aý? Ee, hiç e, kandaya kandaya oldu ya. Şuret. Oýnar sar. Wadaş da bir ukdan açyldyň. Gerçekten. Ora, eline bıraktın izleri hemen. Sanjar hoş geldin Sanjar. Bolýa, onda men Nur diýdirýär häzir. Aa. Nury. Ayt ayt İslam ayt. On gezek men ine hakykatdan hem men indiki adym Nury. Mährini çagyryň. Bir minut garaş. On gezek hakykatdan hem men Nury meň adym indi şundan şeýläk Nury diýýäň. Düşündiňmi? İkinci ceza. Ikinji jezaň 5 sany kartoşkany alasan, öňüňde goýasan. Meňe garasaňa, sen erkek bolup 5 tane ýaryp bilemsem, sen 2 tane ýaryp bilmeýsen. Boldy Sanjar saklaber bizi. Men ýarymman. Sen men ut. Babasy. Sen men ut, sen ýarymman. Gowy Mähri, Nurja gowmy? Gowy. Nury. Nury. Aýt, Sen aýt, ceza- aýt. Sen jezaňy çekesenmi, men çekdiremenmi saňa? Sen aýda cezany. Üçünji, dördünjini aýda çekesenmi, çekmeýsenmi diýip oturma. Ceza. Ikinji ceza holodilnige giresen. Üçünji ceza o holodilnigiň ýüzündäki zatlary alasan da musura Meňe syndyrasan. gara. Holodilnige sen giresen. Holodilnige sen giresen. Men emes, sen giresen. Firma tut. Ey sen eliňi makat etmeden.